Davaralı maslahat başlanmadan olal harbi hemde hukuk gorucu idaralaryň harby gullukçylary, şeýlede işgärleri ýurdumyň belin serkerde başlanan Mehriban atasy, Gahryman Alkadamyň kawlasy Mälik Guly Berdimuhammedowyň İçeri işler ministrlarynyň Mälik Guly Berdimuhammedow adanyky 10-njy harby bölümine yerleşen heykeline gül destelerini goýdular. Bu wasa odalky içerki gullugyň patpolkowniki Mälik Gulaga ýurt gorukçylarynyň şuňky nesilleri tarapyndan goýulan aýratyn sarpadan nişanlar. Soňra içeri işler edaralarynyň veteranlary, serkerdeler, içeri işler ministrlarynyň institutynyň talipleri, eskerler Mälik Guly Berdimuhammedowyň gulluk ýyllaryna dolanýan moto we awto uluglarynyň sergisini synladylar. Bu uluglaryň her döwürde de durguny saklap galmagy özüne çekijidir. Soňra içeri işler ministrlarynyň Mälik Guly Berdimuhammedow adanyky 10-njy harby bölüminiň medeniýet öýünde harby hukuk gorucu idaralaryň, işgärleriň hemde harby gullukçylaryň, içeri işler edaralarynyň, veteranlaryň, içeri işler ministrlarynyň institutynyň talipleriniň hemde eskerleriň gatnaşmaklaryna içeri işler edaralarynyň hormatly ýysrany Mälik Guly Berdimuhammedowyň nusgalyk ömür ýoluna başlanan maslahat geçirli. Maslahatyň dowamyna harby hemde hukuk gorucu idaralaryň, işgärleriň aýdymsal toplarynyň ýerine ýetirmeklerine Mälik Guly aganyň sözlerine döredilen er ýigitler gaýrat üçin dogulýa, ýürekliň buýsanjy watan, gideliň biz atalaryň ýolundan diýen aýdymlar şeýle hormat prezidentimizi we Gahryman Alkadamyzy Mehriban watanymyzy wasp edýän aýdymlar ýaňyny. Davaraly maslahat harby hemde hukuk gorucu idaralaryň birleşen döredijilik toplarynyň ýerine ýetirmegine peder şan atly edebi sağlık kompozisiýa bilen jelmenli.